Maşgaladaky zorlukdan ezir çekýän aýallara ne hossarlary, ne hökümet, ne de jemgyýetçilik guramalary arka çykýar. Bagtly maşgala gurmak arzuw-umydy bilen durmuşa çykan Dursunyň duçar galan agyr durmuşy Türkmenistanda maşgaladaky zorlugyň gerimini açyp görkezýär. Bir gezek adamsy urup onuň elini döwdi. Ol hassahana yerleşdirilene lukmanlara ýykyldım nidi. Adamsyny gorady. Dursun durmuşa çykaly bäri adamsynyň zulmuna, onuň urugularyna çydap gelýär diýip orta ýaşlaryna bir zenan maşgala Azatlyk Radiosynyň habarçysy bilen gurrun döşlükde aýtdy. Habarçy Türkmenistanyň maşgaladaky zorlugyň gerimini öwrenmek üçin ýurt içinde bir näçe raýat bilen söhbetdeş boldy. Olaryň arasyna Dursunyň beren gurrunlary köpleri geň aldyrmady. Sebäbi biziň ýurdumyzda aýal maşgalalary erkek adamlardan pes görülýär diýip bir aýal aýtdy. Ne kanun ne de hossarlary aýallary öýde bolýan gowy galmagaldan, urugulardan goraýar diýip ol sözüne goşdy. Köp öýde aýal maşgalany adam surýan bolsa, köp öýde kakalary ogul gyzlaryny zulm bilen saklaýar diýip ýene bir gurrun döş aýtdy. Maşgalada bar belanyň körügi köplenç ýeter ýetmezçilik bolup durýar. Ýöne spirtli içkileriň köp sarp edilmegi hem kä halatda öý terroruny körükdirýär. Dursunyň bir gezekde bir näçe gezek adamsy tarapyndan urulup hassahana düşüpdir. Ol ilki gaýnenesine derdini düşündirmäge tinanşýar. Ene öz oglunyň tarapyny çalýar. Gowy gelini bolsaň beýdip äriňi ýamanlaman, hyzmatyny bolardyň niýär. Ýaş gelin ýene bir näçe wagt urugulara çydap gezýär. Ýöne maşgaladaky zorluk dinar ýerde dinmaýar. Dursun ahir soň öz enatasyna içini dökýär. Çyda gyzym diýip enat aýdýar. Çyda ýaşlyk edýändir. Hem medat geçer ýoldaşyň hem düşünür diýip içi ýanygyny Dursuny enatasy gowurluk berýär. Enatasynyň Dursuny arka çykmaýanyny düşünüp adamsy maşgaladaky zorlugy öý terroruny beter odukdurýar. Adamsy öňküden beter urup başlaýar. Soňra Dursun ýene de keselhana düşýär. Yanan geliniň sabır käsesi dolýar. Bu sapar keselhanada lukmanlara içini dökýär. Adamsynyň özüne ýygyderli urýanyny aýdýar. Lukmanlar ekspertiza barlygyny geçirýär. Polisiýe çagyrýar. Polisiýe Dursunyň adamsyny çagyrýar. Soragy çekýär. Bu soraglardan soňra polisiýa işgäri oňuşup ýaşajak boluň. Hiç ýerde de üýtgeşik zat ýok diýip Dursuny akyl berip işi ýapýar. Diýip Dursunyň durmuşy barada orta ýaşly bir zenan gurrun berdi. Şeý diýip Dursuny adamsynyň enatasy hem öz enatasy hem kanun goraýjy edaralar hem diňe akyl we gowunluk berdiler. Köp enata öz gyzlaryny durmuşa çykarandan soňra bolýan gowaklara goşulmaýar diýip başga bir zenan maşgaladaky zorluga syn berýär. Ýöne bu ýalňyş düşünje diýip olaýdýar. Enatalar öz awraýlaryny goramak üçin öz çağalaryny oduň içine öz elleri bilen atýarlar diýip habarçynyň gurrun döşü maşgaladaky zorluga enatalaryň goşulmazlygyny özüniň oňlamaýanyny aýtdy. Türkmenistanda raýatlaryň maşgala durmuşy ýurduň maşgala kodeksi bilen düzgünleşdirilýär. Maşgala kanunçylygy Türkmenistanda maşgalanyň islenlik agdasy babatda islenlik görnüşde zorluk edilmegine ýol bermezlik, maşgalanyň işlerine başga biriniň gatnaşmagyna ýol bermezlik, maşgalada çağalaryň sagdyn ösmeginiň öpçün edilmegi, eneligiň, atylygyň we çağalygyň gorulmagy, maşgalanyň erkek bilen aýalyň birege bolan söýgüsi esasyna meýletin gurulmagy ýaly wezipeleri öz üstüne alýar. Azatlygyň habarçysy bilen gurrundaş bolan beýleki bir uly ýaşly aýal adamsynyň özünden her gün içke pul soraýanyny, goýdurýanyny aýdýar. Ol maşgalanyň günnelik iýje işini zordan tapýanyny gurrun berýär. Bu goý galmagaldyň er aýalyň arasynda geçmeýär, eýsem bu maşgaladaky çağalaryň psihikasyna, ruhy saglygyna da täsir edýär. Hökümet er aýalyň arasyndaky goý galmagala goşulmak islemeýär diýip bir ýerli psikolog Azatlygyň habarçysyna gurrun berdi. Görülýän iň agyr çäre 15 gün tutsawlyk, ýöne tutsawlykdan gelenden soňra adamsy öz maşgalasyny öňküden beter eziýet berýär diýip psikolog sözüne goşdy. Köpler maşgaladaky zorlugy ykdysady kynçylyklary, ýeter ýetmezçiligi, spirtli içki içmek ýaly yaramaz enlikleri sebäp görkezse, beýlekileri türkmençiligi aýplaýar. Türkmençilikde aýal maşgala öz adamsynyň aýrylyşda ilki bilen şol aýal maşgalany günäkär edýärler. Eger aýal gowy bolsa çydardy, geçirimli bolardy, awraýyny gorardy diýerler diýip bir ýaşly gurrun berdi. Adamlar ol maşgalada çekilen eziýetleri, kemsitmeleri, urgulary bilmeýärler. Bilseler de erkek adamlary hakly çykarýarlar diýip ol sözüne goşdy.
Maşgaladaky erkek diýdim zorlugynyň aňyrsyna ýatan sebäplerin ýene biri hem maşgalada ekleýiji meselesiniň gozgulmagydyr. Zinanlaryň sözlerine görä erkekleriň arasyna meniň öýüm, meniň zatlarym, men gazannym diýip dawa turýan adamlar hem bar. Köp işlemeýän aýal maşgalalar çykgynsyz ýagdaýda galýarlar. Erkek adamlaryň arasyna öz maşgalasyny giýjän ýary öýünden goýup goýberýän adamlarym bar diýip bir erkek adam aýtdy. Aýal maşgalanyň hossarlary hem çagaly bolsalar, olary ýyllaryna kabul edesleri gelmeýär diýip ol sözüne goşdy. Köplere görä türkmen jemgyýetine aýal maşgalalar ýylgy näme diýer, millet näme diýer, adamlaryň diline düşseň erbet bolar diýip bir topar tanalýan ýa-da tanalmaýan, bolar bolgusyz adamlaryň gep sözünden çekinip kyn durmuşda ýaşamagy saýlap alýarlar. Biziň ýurdumyzda daşary ýurtlarda kıyaly kyn güne düşen aýallary gorajak guramy da ýok diýip bir ýaş gelin hökümeti değişli olmadık cemiyetçilik kuramalarını göz önüne tutup gurrun verdi. Tynçylar Türkmen cemiyetine dowam edýän bu problemlaryň iň wawwaly meselelerin biridigini aýdýarlar. Bu problema çözgüsiz galdygyça birnäçe aýal gyzyň janlary howp astynda galýar diýip ýerli tynçyny tutdy. Bagtly maşgalalary hem bar. Bagtly maşgalalar gülüp oýnap ýaşaýar. Bagtly maşgalalaryň hekaýasy biri-birine meňzeýär diýip bir ýaş gelin hamsykdy. Türkmenistanyň kanunçylygy erkekleriň we aýallaryň arasyndaky deň hukuklylygy kepillendirýär. Türkmenistan aýallara garşy ýekirmeleriň ähli görnüşiniň ýok edilmegi boýunça halkara konwensiýaga goşuldy. Ýöne kanunçylyk iş ýüzüne jemgyýetiň durmuşyny öz beýanyny tapmaýar.